Türkmenistan'da nəvili yağdaylarda azından iki ofitser bilin 18 harbi qullukçı öldü. Asli Levap vilayetindən olan 6 harbi qullukçinin cəsədi 18-ci iyul gecəsində xoğuz ağrılarına Bu xabar Azadik Radiosunun su vaxt maglumat ıqtibarlı maqlumat veriyyini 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 Mundan başga de Levap vilayatindaky azatlyň habarçysy Pidawulunlaryň ikisiniň owasyny, ýagny iki owa baryp gördüler, hem harby gullukçylaryň 19-njy iýulda günortan jaýlanandygyny täsdikladylar. Olardan iki harby gullukçynyň garandaşlaryna Aşgabatyň gullugynda awtoulyk hilakçylygynda ölündikleri aýdylsa da, azatlyň çeşmeleri bu wersiýanyň ygtybarlylygyna şüphelenýärler. Sebäbi ýerler Owganystan bilen tergitleşýän Marwi vilayatyndan Levap vilayatyna getirildi. Ikiçes mænin tasiklamagini ora, atili Levab vilayetindan volon 6 xarvi gulluk chinin 18-ci iyuldi 18. aqsham saagat 10-te mardan maridan Turkmenava da getiriliptir. Jethetlerin akhleti yapiq Mardan volp maridan Kamaz afti ulogunda Levaba asiriliptir. Gijanin bir vaxti Turkmenava chakirinin itigindaki xarvi bölumlarin birindi jethetleri olorin qarindaslarini elkini uchin xarvi uloglori yukilaptirlir. Türkmenistanın gorunnak ministerliğine yakın bir çeşme 18. iyulda yaraqlı güçlerin itkisinin 18 adama yetindigini tasdiq etdi. Olardan 6 adam sultan da iki ofitser, mayor hem uly leytenant Levaf ekin. eken. Çeşmämiz yoğulunların Levavın hayti tebitlerinden bolunduguny anıqlamak başardı. Harbi qulluğa alnanlardan 4 adam Türkmenabat e we Teydi şäherlerinden Seylehim Farab we Çerjewi traplarından Майор Tayadi Травындын, Улилий Тинант Волты Халиджи Травындын. Чесмелеримызын Мағлумытын Урай Пидавулыннырын Бейликылари Ита Атан Марихим Даш Гудвил Айтарындын Болмоли. Улын Харвы Гулуқчыларын Джететлери Леваптаки Хуцарларыны Гуусурлынды, Улырын Ашхаба Сахырнын Гулуынды Болын Афты Улог Хилякчылығында Йогулындыклари. Тавытлар Ачмаға Гурухтут Берілм 19-nji iýulda azatlyň habarçysy Lewap welaýatynyň bolan ýogulyn harawlardan 2 merhumyň yan une, olaryň owatyna bardy. Yerli ýaşajylar oňa jaýlanyň täresine harby bölümüň we güýç ulanyjy gullugyň wekilleriniň raýat ýygnysygynda gatnaşandyklaryny hem de taýdanlyklary açmaga ruhsat berilmändigini aýtdylar. Şunun bilen bağlılıkda pidavulunların hosarlarında ve yakınlarında harbi kullukçuların ölümünün tebaplarının resmi düşündürülmögüne süpkülenmedir Eferlerin birinin zaylanı seyahatına qatnasın bir ayal merhumun qarındaslarına talgılanıp, cethet qusurlundan son, harvi iskarların ölümün tebəvini ulu hilakçilin dörümü bülən bağlansıqlı aydandığını gürrün verdi. Merhumun qarındaslarının sözlerine talgılanyan ol yol hilakçilin 18-ci iyulda giyici, harvi kervinin marvi kervinin marvi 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 Harvi kerven ondan qovraq ulogdan ivari deken, olordan 6 hafta ulog hilakçili uçraptir, 2 hafta ulog ağdarlip, 18 harvi ulogçinin ölümüne tevap bolubdur. Azatlan çeşmelerine vaqanın bu versetini anıqlamak basartmadi. Asqabatta qabırçılarımız ve çeşmelerimiz harvi ulogloglar bilen bağlansiqli zi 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 Bu warda azatlyň gorunmak we içeri işler bilen ýygyrdyrly hiç ýeňe netije bermedi. Yukurda kim billab ki çişmi ziyali, azatlıng çişmileri, harbi Türkmenistan uvanistan sirkidini goroyan, sirkid davatdan ve taktavadar sirkid postlarının yerlisan sevitindin. Levap velayetini getirilindigini ünitir yerlir. Баарлы сыктыда талаван фөсүз дөлдөрүнүн бир нече төмөнкүдөй өчүрүгүнө элеч сюрян, коңсу уугандыктан да кыягы дагы агырласмак менен байланыш кылы. Соңгу хептелerde Туркменстандын дурул күнжөклөрүндөн Ферхи даават ве Тахт вазари трапларына харбы 18 харбы гуллук сынын ҳақиқаттан хем юл хелак чилгнин пидаты болондогыны яда басгы Öňräki döwürde hem yol hadiseleri türkmen gussunynyň isgerleriniň köp ölümine sebäp bolupdy. Mysal üçin, geçen ýylyň sentýabr aýynda Marwel aýtynda azdan bäş eser ýol hilakçylykda öldi. Ýöne beýliki garaşly nesirleri görä sonda 11 eser ölüpdir. Soňra aşy köp ýüklü awto ulugda isgerleriň pisde ýygnama üçin iýerlendigi aydalibdi. Emma türkmen owan ferhidinde bolan ukatsyzlykda köp sany türkmen isgerleriniň öldürilen wakalary kim boldy? 2018-nji ýylyň iýun aýynda Owganystanyň Batgyz welaýaty bilen araçaň Terki Dawat bölüginde 25 türkmen etgeri öldürildi. Gurban <laughs> <laughs> bayramynyň öňüsi ýörüsinde Maru welaýatynyň häkimetleri koronawirusa garşy ...petiklimi tsharalarini qaytadan yayvanlandiriyar. Azadlugun havarchitini ura wilayet resmiylari bayramchiligin doamini... ...kupu adamli yiginanchiklarin yonun almaq boynchu yiginak gachiriyar. Sevitdi petiklimi larin gerimini qaytadan giniltmak tuturyar. tuturiyar. Bulor varad azadlik radyotinin havarchilari Sevitdin xavar veriyarilir. Azadlugun havarchitini ura sevit resmiylari 19. yulda wilayet hakimligini yiginak gachirib Sevitdi... ...kurvan bayramının bellinip gachilmiginin tertibini maslagad etdi... Yığınakta ähli etraplarda karantin döwründe üýüşmeleňleriň öňüni almak sadaky we toý çäreleriniň üstünlik görnüşini gadagan etmek maslahatlaşyldy. Ýöne habarçymyz hen ýyl gödüňüne tutulýan karantinin görnüşinden oglan edilmänligini, ýöne sewitli restoranlaryň we kafeleriň ýapylanyny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Avgust ayyna bağdırların hem qaytadın yapılmağına qaraşlayar. Adatik radiyotunun ikinci xavarçısı Marwe Bayramalı şəxərlərinə kanun qoruyucu edaraların işgərlərinin köp katlı jaylaryň aralaryna aylanyp adamlara çadır gurmagy, ot ýakyp gazana tarmagy, adam ýüşürmegi, mal toýmagy we hingirlik uçulmagyny umuman qurban bayramynyň bellenilmegini gadagan edýändigini habar berýär. Türkmenistana 20-21-22-nji ýyl qurban Gurban bayramyny bellemek kararlaşdyryldy. Habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri şeýle gadagançylyklaryň sebäplerini ýokunç keselin Ýöňün almak tagallalary bilen düşündirýärler. Global pandemiýa döwründe Türkmenistanyň hökümeti ýurtda hiç ýyly COVID-19 hadisasynyň ýüze çykarylmagyny öňe sürýär. Ýöne adatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly sebitlerine ýüze çykarylýan kesel hadisalary barada habar berýärler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä, häkimetler şäher ýaşaýjylaryny obalara gidip gurbanlyk bellemegi ýa-da beýleki toý ýaş Owa bolarda geçirmegi massawat beriyerler. Bu adatlar şäher yerlerine umumy gaddagyn, bile de yoxordon gelen buyruk şeledeyip azad radio otunun xabardçısı bir polisi işkärinin sözlärini siytirlegen. Şol bir vaqt ödün hükümetdir şäher yerlerine geçirilgen yaz şäherlärinin daşarda tura dururmadan azadlıq geçirilmegi massawat beriyerler. Geçen ýyl bular aýakly sallançoklary ýyktylır. Bu ýyl şäher bolsun, oba bolsun, tapawdy ýok, sallançok kurýan adamlaryň Jogap kärşilge çekiljekdigin aýdyarlar diýip bir marly ýaşajy. Alat radiosunu xabar çıtı bilen Biz döşlükte aytdi. Bit berjek sadakalarymyz arkayn berip bilmeýärsi, ýerli ýaşaýjy töwdünüň üstüne ýetirdi. Bu aralykda adatyň habarçysy Gurban bayramynyň fonunda ýerli bazarlarda adyk haritlaryň bahalaryň ýokarlanyşyny habar berýär. Habarçy bayramçylygyň fonunda Mariýanyň bazarlaryna haýy käbir haritlaryň bahalaryny öwrenýär. Pagta ýagynyň 5 litr 350 manat täwitdi. Pagta ýagy defitsit. Ýerli unyň pes sortunyň 50 kilogramlyk bir haltasy 450 manat. Iň ýokary hil un 650 manat. Odorlar 8 manatdan satylan çöräk 10 manat. 1 kg käser 12 manat, soğun 7 manat, tüwi 20 manat. Qurbanlyk üçin ortaça 20 kilogram awramly goýunlar 1400-1500 manat bakalan bahalanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä bu ýyl Sewitde köp maşgala ady garytlaryň gymmatçylygy sebäpli gurbanlyk sadakasyny bermäge öýlerini gurbunyň çatmaýanyny aýdýarlar. Köp bir gurbanlyk üçin soýun malının etini ýetirip ýetmel maşgalalary paýlamak saýla bolýar. Gurbanlyk bermek üçin 4000 manat pul gerek. Owa ýerlerini gurbanlyk berýän hojalyk gaty azyp bir yerli ýaşajy. adat radiosunyň habarçysyna gurrun berdi 20-nji iýulda öýlen adatlyk radiosunyň Lewan Sevitiniň habarçysy Farap şäheriniň hemde däne we dargana teýraplarynyň meçitlärini bayram namadynyň oýqurmanyny habar berdi ýöne çäklendirmelere garamazdan habarçymyz Sevitde qurbanlyk sadakalaryny öýlerine gildin berýän hojalyklaryň bardygyny habar berýär. Beýlik tarapdan onuň sözlerine görä Lewapda köp hojalygyň ýurtda dowam edýän ykdysady krizi sebäpli gurbanlyk bermäge gurbu çatmayar. Bu aralykda Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda gaýtarmaga dowam etdirýär. Biziň habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä 18-nji ýylda Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy charter gatnaw bilen Istanbuldan Türkmenistan awady 142 adam getirdi. Olaryň ähli karantina yerleşdirildi. Habarçym Mehmet Uçurdaki yaş çağılı maşgalaların Türk münavadın e köp uğurlu hatta hanatına yerleştirilenliğini xavar veriyar. Ol bu qatna ulen yurda dolanan rayetlerin arasana yara usuz adamların adı olan onayda aydıp malumatını üstünü yetirdi. <laughs> Adam hukuklarını orayan Türkmen Kelsin Kifondu ve Memorial Merkezi Türkmen Sane ve Daşari Yurtlarda Türkmen Aptivistlerine edilen basışların doğam ettirilenliğini xavar veriyar. Bir Bulgariýada we Orsiýetde ýerleşen 16-njy ýylgyň giňişlik öýünden näwelli тарапа alınıp gidilen Göýök Teper Lukman Hursanay Ismatullaýew. Tutsa gedilen dogonlar 6 we Murat Düşemowlar, Juma Jumakaýew, Migran diýişi Merdan Zoraýew taýa edilen başçylar barada giňişliň maglumat çap etdi. 2017-nji ýylyň tomsunyny ýeşinden başlanan Lukmanyň öz Künen hukuklar uğruna ak görüşünün 4 yıl sonra nevelli tarafı alınıp edilmeğine getirisini odal havar veripti. Türkmen hakimiyetleri bu çarani onun meselesi Evropa parlamentinin agdaları ile online maslahatını kol son kıssavlı yaldaydı görünemendiyar. Yöne şol gün yurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriniň çap eden beýanatyna laýyklykda 16-njy ýylda Aşgabatda 32 ýaşly naqi Alti Düşem hem tutsak edildi. Polisiýanyň işgärleri onuň garnaşlaryny taklanýan ýerini we ve tutsak edilmeginiň sebäplerini aýtmakdan boyun gaçyrýarlar diýip hukuk gorajylary ýerdi. Aktivistlerin tasdiklamagyna gura altı düşemiz bir hepten tasari urtlardaki Türkmen bloggerlerinin birine bank sakçısı bilen maske giymek talavunun esahatları var adı eden gurrungunun vizeyi yazgısını iyi veriptir ve ol sapediripti. Altinin ağafi, YouTube ulgumunda video maglumatlar çap edilen Murad Düşemov taglyk resmiýetinden koronawirusa garşy sanjymlar barada gurkulmanyň nuskosyny gurkulmagyny talap edenden soň jerime tölemeli boldy. Öz şikayet arda fiyemde kaliyet binafın gönlünde düşen kemsede ziyadeler var idi vidiye çap eden Murat Düşemöf. 7. yuulla öz dostu Cuma Cuma Kaif ve onun ayali Leyli Nurmetov Aşkavattan daha soğudu var yarka tutsak edildi. Aydırma onu vura. Düşenf ve Zumbakayf hakimiyetlerin koronavirustan negatif neticeli tehtin nuskosunu görkülmekleri var adak bu talavın hukuk etaslarını yani yazmaca dokument görkülmekleri var talap bilen cevap veriyarlar. Yol polisiyasının kapitani Saparuhun vada veren dokumentuna tas 50 gradu usay etkiyan 4 sagat garaşanlarından soň protest hökmünde Sürcü Jumakaýew öz awtologyny awto ýoluny haftu keserdip goýar we şondan soň Duşen bilen birlikde tutsaw edilýär. Şol gün olar daha ruhy bilen etraf kaýet tarapyndan ogunyp bolgoklukda günäli tapylýar we bolun wakany ýargydan telefonlar alınıp Onyaski jewun news to sorlugu hökümet edilýär. Jumakaýewiň aýarlygyna 100 manat jerimä salynýar. Bundan başga Türkiýede aktivitler hem soň kaýlarda baýçyň has güýçlenenini aýdyarlar. Istanbulda kurluşkların birini işleyen 36 yaşlı aktivist Merdan Zorayev bir neçe ay odol TikTok'ta Türkmen rejimin tankid etmeye başlanının ken vakit geçmeyen Türkmen hakimiyetlerinin reaksiyasıyla yüzü ve 20-nji aprelde onuň türkmenawatda e ýaşaýan aýarly ony Adiwa Hemraýewa zaýy daratyna çağırylyp, aýtlaryny aýtmadyk, raýy adamlar tarapyndan gorkudylmaga finansirli. Olor merdanyň çykyşlaryny dinledip, Adiwany her tarapdan suraty düşürdiler we dogonyň gaýdyp internetde çykyş etmelerini, täze pasport üçin bolsa Türkmenistany dolon biljekdigini aýtdylar. Beş çağanın ecesi olan 29 yaşlı adıyla 4. mayda yeni hayva tatılıyor. Bu da kakimiyetler onu bütün başkalarının vatan nönü edilecektiğini, çağalarının mektepten ve çağalar ağından kovulacaktuğunu ayıdıyorlar. 11. mayda olsa adıyla yapık avtuluğu da alınıp 4 4 da olay bir zayda taklanıyor. adyly erkek tugulnyň uly adamdygyny, öz pozisiýasynyň Onu onuň üçin jogapkar täldigini aýdyp, telefon etmegi teklip edýär. Sorawçylar bu teklipi dinlemän, Türkiýede garançy diýen adamsy Baýmurat Elmuradowyň telefon nomerini alyp, indi köle kaf erwet boljakdygyny aýdyp, ony goýberýärler. Hukuk gorajylar şondan soň odal merdanlyň gurulmasyň Elmuradowyň oňa jaň edip duşçak bolanlygyny Bu basa varman soň döňüp gatlandyryp haywat atyp başlanýany. Soňra haywatlaryň başga has gümürtik görnüşleri geçen näni habar berýärler. Merdanyň Türkmenistandaky dowan adyda oňa geçen aý inneden öýläp telefonu gurulyşyp bilmejekdigini. Häkimetleriň has kän basyetmeklerinden howatyrlanýanlygyny aýdypdy. Türkmen häkimetleri öz kanuny hukuklaryny talap edýän aktivistleriň we olaryň garandaşlarynyň bi kanun yanılsı varlıkken maulumatları ne inkar ediyar ne de tahtikleyar.